Salam meni hormatly adamlar. Garaşdyk bagly bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler kimim habarlary bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynan şeýle-de hut öz adynan Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow we ýurdun ähli dogonlyk halkyna Qırğız Respublikasynyň garaşsyzlyk güni münasibetli tüýtürekden gutlaglaryny we iň gowy ardyglaryny iýerdi. Qırgızstan garaşsyzlyk ýyllaryna döwlet guruluşyny berkitmekde, durmuş ykdysady ösüşi öpçün etmekde we halkara geňişligine awrany ýokurlandyrmakda uly üstünlikleri gazanny diýilip gutlagda aýdylýar. Döwlet başlary Türkmenistan bilen Qırgızstanyň arasyndaky hoşnýetli gowuşuçylyk, dostlyk we ynançmak ýörelgilerini esaslanýan depolun dogonlyk gatnaşyklarynyň häzirki döwürde ähli ugurlary boýunça üstünlikli ösdürilýändigini belläp, belelikdäki tagallalar netijesinde Türkmen-Qırgız döwletleri gatnaşyklarynyň iki halkyň bähidine geljekde de geňeldiljekdigini hemem putulanyrjakdygyny berk anamellerdi. Hormatly prezidentimiz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, prezident Sadyr Japarow tüýtürekden berk jansalyk, bagtyarlyk we awadançylyk Qırgız Respublikasynyň dogonlyk halkyna bolsa parahatçylyk mundan belegim ösüş we rowaşlyk arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Malayziýanyň premier ministri Ismail Sabri Yaqub Malayziýanyň 16-njy ýokary başdony Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Şah ibn Sultan Hacı Ahmad Şah Al Mustayin Billah we ýurdun ähli halkyna Malayziýanyň milli gününiň şanyny 65 ýyllyk münasibetli mähirli gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Türkmenistan bilen Malayziýanyň arasyndaky syýasy, sowda, ykdysady, meden ynsanperwerlik we beýleki ugurlary boýunça ýoly goýulan gatnaşyklaryň halklarymyzyň bähidine munun beýlegem ösdüriljekdigine berk ananýan diýilip gutlagda bellenilýär. Döwlet başlarymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Malayziýanyň premier ministri Ismail Sabri Yaqub we Malayziýanyň 16-njy ýokary başdony Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Şah ibn Sultan Hacı Ahmad Şah Al Mustayin Billah tüýtürekden berk jansalyk, bagtyarlyk we awadançylyk Malayziýanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk munun beýlegem ösüş hemem rowaşlyk arzu etdi. Ene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň mektep okuwçylaryna, talip ýaşlaryna, mugallimlerine we bilim işgärlerini ewren gutlagy bilen tanışadýas. Hormatly mugallimler we bilim işgärleri, mähriban talipler, ediz okuwçylar, sizi garaşsyz hemişelik bir tarap watanymyzyň jemgyýetçilik durmuşyna uly orun tutýan ajaýyp bayram. Bilimler we talip ýaşlar güni hemem 2022-nji 2023-nji täze okuw ýylynyň başlanmagy bilen tüýtürekden gutlaýan. Bu bayramçylygyň ýokary ruhlançlyk döredip, ösüşlüň aýdyň ýoly bilen öňe barýan ediz watanymyza söýgümizi hasam putulanyrjakdygyny berk ananýan. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne milli bayramlarymyzy we şanly senelerimizi agzy berlikde hemem jewslikde garşalýar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň bereketli güýz pasynyň elkenji gününe ediz diýarymyzyň ähli şäherdir owalaryna baý mazmunly aýdym sarly bayramçylyk çärelerini geçirip, häzirki zaman multimedia enjamlary, sanly tehnologiýalar bilen öpüşen edilen täze döwür we orta mekdepleri hemem çağlar baglaryny davrala açýar. Bilimler dünýäsine ilkinji gadamyny basýan körpelerimize bilimli atly kompýuterleri ýadygärlik sowgat hökmünde gowşurýar. Mugallim we terbiýeçi hünärini ele alan ýaşlara ilkinji zähmet ýoluny ak pata berýär. Munyň özi bilimler bayramynyň jemgyýetçilik ähmiýetini ýokurlandyrmak bilen milli agzyrlygymyzy we jewsligimizi hasam putulanyrýar. Täze üstünlikleri gazanmagy hemem bele sepgetlere ýetmäge güç kuwat berýär. Türkmenistanyň milli gençlik halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy, gahrman arkadağymyzyň ilim we bilim biziň ýolumyzdyr diýen taglimatynyň ugralyp, milli bilim ulgamyny döwrwaplaşdyrmaga gönükdiren giňgerimli özgertmeleri depkinli dowam etdirýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek milli maksatnamasyna, prezident we milli maksatnamalarda milli bilim ulgamyny kemil derecede ösürmek, ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak ugruna kesitlenen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirýär. Durmuş ulgamyny değişli destgallary bilen bir hatarda täze bilim edaralaryny gurýar. 10 ýyllyk umumy orta bilime geçmek, sanly bilim ulgamyny ösürmek, daşar ýurt dillerini okutmagy kemilleşdirmek, tebiği we taqiq ilmi ugurlary değişli dersleri okutmagy kemilleşdirmek konsepsiýalaryna laýyklykda bilim işini dünýä ölçeglerinde hasam kemilleşdirýär.
salını bilimi ösürüyäs. Yaş nesil barada döwlet derejesini ele dileyen alada öz miwesine meriye. Watanymyza, halkymyza, ata-babalarymyzyň ajaýyp ýörelgilerini, milli depdesurlarymyza wepaly, ruh bilen bilim almaga, hüner öwrenmäge, zähmet çekmäge höwesli ýaşlar kemal gelýär. Soňky ýyllarda halkara ders bäzleşiklerine, sport ýarşlaryna, baýrakly orunlara münasip bolýan taliplarymyzyň, mektep okuwçylarymyzyň sany has artýar. Dünýäniň dürli künjeklerini watanymyza, halkymyza münasip wekilçilik edip, üstünlikle çykyş edýän zehirli ýaşlarymyz biziň milli gowunjymyzdyr. Siz belent watan söýjülük duýguňyz, tutanýarlygyňyz we erjelligiňiz bilen alym bilim dünýäsine çuňdan aralaşmalysyňyz. Asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere geçirilip, kemil derejeye getirilen milli ýörelgilerimizi münasip dowam ettirip, watan söýjülükde, temiz ahlaklıkda, beden we ruhy taýdan sagdynlykda belent derejelere yetmelisiňiz. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne okumak we öwrenmek, dörejilikli we ählakly zähmet çekmek bilen janymyzdan eýgürýän eziz watanymyzyň şan şöhratyny, mertebesini öňküden belende götermelisiňiz. Hormatly mugallimler we bilim işgärleri, Türkmen halky özüniň uzak asyrlyk taryhy ýoluny egsilmez genji hazina öwrülen maddi we ruh gymmatlyklary, bilimler mirasyny, watan söýjüligi, insanperwerligi, ene ata jemgyýeti, dünýä we durmuşa bolan beýik söýgä ýugrulan milli terbiýe mektebini döredipdir. Garaşsa diýarymyzyň Merv, Nusoy, Örgünç, Abywert, Sarax, Dehsan ýaly gadim şäherleri, elkinji ilmleň we bilimleň, medeniýetleň hemem sunugotlaň gullabesen merkezler hökmünde dünýä meşhur bolupdyr. Täze taryhy döwürde milli ýörelgilerimizi dawralandyrmak, okumak, öwrenmek, zähmet çekmek, eziz watanymyzyň şan şöhratyny dünýä ýaymak biziň esasy maksadymyzdyr. Mugallimliň we bilim işgärleriniň göz başyny gadymyýetiň çuňluklaryndan alyp gaýdýan milli ýörelgilerimizi we halipa şäherlik ýoluny münasip dowam etdirmek, ählakly we dörejilikli zähmet çekmek bilen mukaddes käriň awraýyny ýurdumyzyň bilim kuwatyny artyrjakdyklaryna, ilmli, bilimli, giň dünýä garaýşly nesilleri terbiýelep, bilimler ýurdu hökmünde watanymyzyň halkara awraýyny hasan belende gallyrjakdyklaryna berk inanýan. Hormatly mugallimler we bilim işgärleri, mähriban talipler, eziz okuwçylar, täze bilimler we talip ýaşlar güni hemem täze okuw ýylynyň başlanma münasibetli ýene däwrgede tüýsürek tutlaýan, size berkjan sağlyk, uzak ömür, okuwda, işde uly üstünlikler, maşgyl awdançylygyny, rowaşlyk arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Häzir bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň matematyk ýaşlar guramasynyň nowatdaky 7-nji gurultaýyna gatnaşçylary we ýurdumyzyň ähli ýaşlaryny eweren gutlaw bilen taşadýar. Hormatly gurultaýa gatnaşjylar, berkarar döwletimiziň bagtyar ýaşlary, size garaşdy döwletimiziň eşeňir hemem öňde barja jemgyýetçilik guramasy bolan Türkmenistanyň matematyk ýaşlar guramasynyň nowatdaky 7-nji gurultaýynyň açylmagy bilen tüýsürekden gutlaýan. Bütün durky bilen watany bolan beýik söýgä, agrarly, insanperwerligi, hoşniýetligi, dostlugy özlerini ýörelgi edinen ýaşlarymyzyň durmuşyna uly orun aljak bu gurultaýyň ören netijeli hemem üstünlikli geçmegini arzu edýän. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne garaşdy watanymyz öz ösüşiniň täze basgançaklaryna bedew wady bilen gadammasya, ösüşiniň hemem özgörüşleriň aýdyň ýoly bilen beýik, hemem rowşan geljegine barýar. Biziň alyp barýan siýasatymyz beýik maksady, garaşdy, betarap döwletimizi syýasy, ykdysady, hukuk we medeni taýdan berk binýatly, kuwatly ýurda öwürmekden, halkymyza bagtyar, parahat, bolelin durmuşda ýaşatmakdan ibaretdir. Agdy bir halkymyz şol sany mähriban ýaşlarymyzam ýurdumyzyň syýasy durnuklygyny, okulny öňe gitmegini, ähli pudoklaryň sazlaşykly ösüşini öpçün etmäge münasip goşantlaryny goşýarlar. Orta we ýokary okuw mekteplerine bilim alýan, ilm, hemem hüner öwrenýän senagatda, owakyjylygyny we ykdysadyýetyň beýleki pudoklaryny joşgyny zähmet çeken merdana ýaşlarymyz, ata watanymyzyň goragyny durýan gerçeklerimizem biziň beýik maksadymyzyň töweregine mäkem jebitleşýär. Ata watanymyz taryhy
nokta nazardan gysgy döwürde iqtisadiýaty şalt tepkinler bilen ösýän ýurtlaryň hatarına ynamly goşuldy we halkyň arkadagy zamanasy gelinde dörejilik we rowaşlyk ýol bilen ynamly gadam urýar. Bu şöhratly ýolly gazanylýan üstünliklerde magtymly adyna ýaşlar guramasynyň agdalarynyň hem münasip paýy bar. Ýaşlar guramasy garaşda hemişelik betarap döwletimiziň iri jemgyýetçilik guramalarynyň biri bolmak bilen geljegimiz bolan ýaşlarymyzy watan söýjülüň we insanperwerligiň belent ruhyny terbiýelep ýetişdirmekde netijeli işler alyp barýar. Ýurdumyzyň jemgyýetçilik durmuşynyň äkli ugurlaryny gowunurjy netijeler gazanmagyna uly goşandyny goşýar. Häzirki döwürde gurama ýaşlar barada döwlet siýasat hakyna Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda öz işini, ýaşlyk hukuklaryny we azatlyklaryny öpçün etmek, döwletimiziň we jemgyýetimizin ykdysady, siýasat we medeni durmuşyna ýaşlarymyzyň dowul hukukly gatnaşmagy üçin has oňuýly şertleri döretmek maksatlarynyň ugralýar. Ýaşlar guramasynyň alyp barýan bu işleri jemgyýetimizde bütewligi, jewsligi we agdyberligi berkitmäge, beýik özgertmelerimizi hem milli maksatnamalarymyzy ösünükle amala aşyrmaga ýardam berýär. Ilymly, bilimli, giň dünýä garaşly, sagdyn pikirlenmäge ukyply nesil döwletiň hem milletiň hem geljegi hasaplanýar. Ýaşlyň aň düşünje we beden taýdan sagdyn hünerini ezer, saýlap alan ýoluny ahlasly bolmak üçin döredilýän mümkinçilikler ören uly we ulary bildirilýän ynam hem belentdir. Mehriban ýaşlar, döwür edi diýarymyzyň syýasy, ykdysady, medeni we jemgyýetçilik durmuşyny hasam kämilleşdirmegi, hem düýpli özgertmegi, her bir işe täzeçe çemeleşmegi talap edýär. Şo nukda nazardan ýaşlar guramasynyň gujur gaýratly agdalarynyň ýurdumyzyň watan söýjü, ilymly, bilimli, dörediji we guruji ähli ýaşlarynyň jemgyýetimizde durnuklugy hem bütewligi putulanyrmagy işin gatnaşyklyklaryna betirip watanymyzyň mundan bilegim güllep ötmeginiň we bütün dünyadaki agry mertebesiniň belende galmagynyň hatirasyna ak ýürekden ihlasly zähmet çekjekdiklerine berk ynanýan. Biz ýaşlar baradaky döwlet siýasatymyzy kabul edilen we hereket edýän milli kanunçylyk namalary hem ýaşlara niýetlenen ýürütü ýürelgleri esasyna durmuşa geçirýär. Ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynaky Türkmenistanyň kanunyny, Türkmenistanyň ýaşlar barada döwlet siýasatynyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna laýyklykda bagtyar ýaşlarymyzyň hukuk we durmuş taýdan goruglygyny öpçün etmek, ilmiň iň soňky gazananlaryndan habarly netli kemaly getirmek, telekeçilik işine giňden höwetlendirmek, ýaş maşgalalan ýokary ýaşaş durmuş şertlerini ýaşamaklar üçin döwlet tarapyndan giň mümkinçilikler döredilýär. Bulyň ählisi garaşsyz beýtarap watanymyzda döwletimiziň we jemgyýetimiziň ykdysady, syýasy we medeni durmuşyny ýaşlaryň dowul hukukly gatnaşmaklaryny gazanmak ugrundaky wezipeleri döwlet derejesinde ören jogapkärçilikli hem oýlanşykly çemeleşilýändigine şaýatlyk edýär. Hormatly gurultaýa gatnaşyjylar, berkarar döwletimiziň bagtyar ýaşlary, sizi halkyň arkadagy zamanasy ýylynda ýurdumyzyň syýasy jemgyýetçilik durmuşyny möhüm waka Türkmenistanyň matmuladyna ýaşlar guramasynyň nowatdaky 7-nji gurultaýynyň açylmagy bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden utlaýan. Size ihlasly okumak, öwrenmek, dörejilik we tutanýarly zähmet çekmek bilen edi diýarymyzyň mundan beregim güllep ösmegine münasip goşunt goşmagyňyzy, jogapkärlik hem hormatly işleriňizde mundan beýlegem agry gazanmagyňyzy, berkjan saglygyny, bagtyarlygy we awadançylygy arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna 1-nji sentýabrda belenilýän Bilimler we Talip ýaşlar güni münasibetli köp sanly gutlaky hatlary hem telegrammalar gelip gowşýar. Gutlaky hatlaryny hem telegrammalarny döwlet we jemgyýetçilik işgärleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne garaşsyz watanymyzda bilim ulgamyna ýaşlaryň dünýä ölçeglerine laýyk kelýän bilim almagyna gönükdirilen giň germli toplumyň özgertmeleň durmuşa geçirilýänini nyktaýarlar. Hatlary iwerenler Türkmenistanyň döwrü bilim almak üçin äkli zerur şertlerini üçin döwlet başlarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirýärler. Hem hormatly prezidentimizde berkjan saglyk, uzyk we bagtyar durmuş, watanymyzyň munun bilen güllep ötmeginiň bäkidine alyp barýan giň gerimli işlerini täze üstünlikleri arzu edýärler. Türkmenistanyň prezidentine Bilimler we Talip ýaşlar güni münasibetli Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mämmedow tüýsürekden gutladylar. Umumilli bayram bilen döwlet başlarymyzy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary
şaharlary Abdurrahmanov, Attayev, Amanepetov, Gelmuradov, Mehmedova, Meredov, Purchekov, Yadmuradov, şeýle-de Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Şakyýew Tüýtürekden gutladylar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkär işgärleri eň gowy arzuwlaryny iýerdiler. Döwlet başlary ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adynan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşy welaýatynyň häkimi Nazarmuradov, Lewak welaýatynyň häkimi Amanyeliýew, Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow gutladylar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşlary tüýtürekden gutluglaryny iýerdiler. Döwlet başlary Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň saýlawlary salasaçlyklar geçirmek boýunça merkezi toparyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňişliğiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňişliğiniň başlygy, Kerdeşler Arkadaşlyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňişliğiniň başlygy, Magtuma Dynak ýaşlar guramasynyň merkezi geňişliğiniň başlygy, Dünýä Türkmenläriniň Insan-Perwer Birleşiginiň prezidentiniň ornbasary Gurbanoğly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağılary himayet bermek boýunça Haýır Sahabat gaznatynyň ýerine ýetirji direktory, Parahaçylyk gaznatynyň müdiriýetiniň başlygy we köp sanly beýlekler gutluglaryny iýerdiler. Şoň paýtatymyzda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow tapşyrygy boýunça ýakynda geçirilen eri halkara ýarşlaryna Russiýa Federasiýasynyň Vladivostok şäherine geçirilen Aziýanyň çağlary adly 7-nji halkara sport oýunlaryny, şeýle-de Türkiýe Respublikasynyň Konya şäherine geçirilen 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlaryny üstünlikle çykyş edip, baýrakly orunlara münasip bolan türgenleri sylaklamak dawarasy geçirildi. Olimpiya şäherjigindäki sport mehmanhanasyna geçirilen dawaryl çäre hökümet agdalary Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň hemde mejlisiniň, bu doklaýan ministrlikleriň we dolanýyş edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, ýokary oky mekdepleriniň, köpçülikleriň habar berişleri işleriniň ýolbaşçylary hemde wekiller gatnaşdylar. Mehmanhananyň iwanyna ýurdumynyň belli türgenleriniň sport ulgamyna gadanan üstünliklerine başlanan sergi ýaýwananyrly. Onna Türkmen türgenleriniň awraýly halkara ýarışlaryna ýeten derejelerine şaýatlyk edýän dörli görnüşdäki baýraklar, kuboklar görkezildi. Şeýle-de bir ýerde milli sport ulgamynyň dörli ugurlaryny öz üçin alýan surat hemde heýkeltaraşlyk eserler goýuldy. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýaş türkmenistanylar ýeri halkara ýarışlaryna watanymyzyň awraýyny gorap, türkmen sportunyň iň gowy däplerini münasip dowam etdirýärler. Türgenlerimiz dünýäniň ähmiýetli ýarışlarynyň köpsine gatnaşyp, baýrakly ornlar eýleýärler. Türkmen türgenleriniň sport mehmanhanasynyň eýwanyna sergide ýarlaşdyrylan köp sanly baýraklary munyň aýdyň sultnamasydyr. Ýygnananlar hormatly prezidentimiziň halkara ýarışlaryna ýeňiji bolan Türkmenistanyň ýygyny toparlanan türgenlerine iýeren gutlugyny ulun bilen dinlediler. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwri siziň öňüňizde milli sportumyzyň üstünlikleriniň täze kapsyny açýar. Şoňa görä ýurdumyzyň sport awraýyny artdyrmak ilkinji nowatda siziň paýyňda düşýär. Ata-babalarymyzyň merdany hemde ýeňişli ýollaryny münasip dowam edip, siz türkmen türgenleriniň sport ustatlygyny halkara ýarışlaryna gatnaşyp, medallar gazanmak arkaly subut etmelisiniz diýip hormatly prezidentimiz öz gutlugyny bellidi. Şeýle-de türkmen ýaşlarynyň ýarışlarda ajaýyp netijeleri gazanmak bilen feýguli watanymyzyň baýdagyny al asmana parladyp, Türkmenistanyň awraý mertebesini gorajak toklaryna berk ynanmyllardy. Şu gedekki tomuz türkmen türgenleriniň ýeňişlerine aýratyn baý boldy. Türgenlerimiz goňşy Özbegistanyň paýtagtyna geçirilen ýaşlaryň arasynda agratletika boýunça Aziýa çempionatyna, şeýle-de Russiýa Federasiýasyna geçirilen Ýüpek ýoly 2022 halkara raýlary edinne watanymyza münasip wekilçilik etdiler. Vladivostok şäherine Türkmenistanyň toparyna 62 türgen wekilçilik edip, olar sportyň 9 görnüşi, basketbol, boks, kuraş görüşi, ýeňil atletika, stoluň üstünde oýnalýan tenis, suwda ýüzmek, samba, grek-rim görüşiginde ýaýdan ok atmak boýunça bäs etdiler. Şonuň bilen baglykda 16 medala münasip boldular. Konya'da Türkmen türgenleri jemi 23 medala münasip boldular. Olaryň 4'üsi altyn, 6'sy kümüş, 13'si bolsa bronz medallardyr.
Rusiya Federatsiýasynyň Vladivostok şäherine geçirilen Aziýanyň çaýgalary atly 7-nji halkara sport oýunlaryny ýeňil atletika boýunça 7-nji gyýlaryň arasynda 3000 metr aralyga ylgamak boýunça ýaşda üstünlükli çykyş edip, birinji orny hemde altyn medala munasip bolan Lewap welaýatynyň Däne Wetrawynyň 26-njy orta mekdebiniň okuwçysy Sabina Kasymjanowa hormatly prezidentimiň adyndan sowgat hemde gahrman arkadagymyz Gurbanyguly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mätäç çaýgalary himayet bermek boýunça hayır sahabat qanasından yürütü sport egneşiklerinin toplum gowşurly. Arkadağı serdarımızın sayasında sportun islendi görünüşü boyunca türgelleşmege giň mümkinçilikler döredilen ähli şertlere jogap edip, gelecekte hem halkara yarışlardan sport üstünlükleri bilen dolan Türkmen halkımıza, arkadağı serdarımıza ve gahrman arkadağımıza gazanan ýokary netijelerimizden beýendireriz. Hormatly prezidentimizin, gahrman arkadağımızın jany sag tutýan tutumly işleri rowaşlyklara beslensin. Erkin görüş boýunça ýetginje oglanlaryň arasyna geçirilen ýaşda 57 kilogram agram derejesinde üstünlükli çykyş edip, birinji orny hemde altyn medala munasip bolan Olimp Orta Sport Mekdebiniň okuwçysy Umit Qaqalywa hormatly prezidentimiň adyndan sowgat hemde gahrman arkadağymyz Gurbanyguly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mätäç çaýgalary himayet bermek boýunça hayır sahabat qanasyndan yürütü sport egneşikleriniň toplum gowşurly. Biz ýaşlara halkar derje sport ýarşlaryna gatnaşmaga giň mümkinçilikler döredip beren hormatly prezidentimize gahrman arkadağymyza tüýsüremden sagyrtyny aýdýar. Biz ýaş türgenler geljekde hem dürli ýaşlara gatnaşyp ajaýyp netijeler gazanyp söýgüli watanymyzyň baýdan alasmanyny parladyp Türkmenistan sport awraýyny gorar. Bize ähli işte görelli bolan hormatly prezidentimiň gahrman arkadağymyzyň jan sag tutýan tutumly işleri elmidamara wasyka beslensin. Konya şäherine geçirilen 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlaryna kickboks boýunça geçirilen ýaşda 80 kilogram agram derejesinde üstünlükli çykyş edip, birinji orny hemde altyn medala munasip bolan Serdar Mehmedowa hormatly prezidentimiň adyndan sowgat hemde gahrman arkadağymyz Gurbanyguly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mätäç çaýgalary himayet bermek boýunça hayır sahabat qanasyndan yürütü sport egneşikleriniň toplum gowşurly. Biziň gazanan üstünlügimiz üçin hormatly prezidentimiň gahrman arkadağymyzyň adyndan bize gowşurulýan şaserpaý bize gaty begenlerdi. Bize döredilýän mümkinçilikler üçin muňa jogap edip Türkmen toguny belende galdyrar. Şu şatlykly pursat hormatly prezidentimiň gahrman arkadağymyň sag ömrüň uzak tutýan tutumly işlerine rowaj almagyny arzu edýär. 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlaryna agratletika boýunça denanlaryň arasynda 71 kilogram agram derejesinde üstünlükli çykyş edip, 2 sany altyn hemde 1 sany bürünç medallara munasip bolan Daşagydy welaýatynyň sport we ýaşar täzatly baş müdirining Urban Sultanyň adyny itirawynyň agratletika mekdebiniň tälimçisi Gulnawat Qadyrowa hormatly prezidentimiň adyndan sowgat hemde gahrman arkadağymyz Gurbanyguly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mätäç çaýgalary himayet bermek boýunça hayır sahabat qanasyndan agratletikaçylaryň yürütü sport egneşikleriniň toplum gowşurly. Inaşyň bize hormatly prezidentimiziň şaher paýyna ýa bolmak bagty müýesser etdi. Hormatly prezidentimiziň gahrman arkadağymyzyň biz türgenlere bildirýän önemini, ihlasymyzy gaýgyrman, nowatdaky iri ýaşlara ykjam taýýarlanar. Hormatly prezidentimiziň gahrman arkadağymyzyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Şeýlede 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlaryna agratletika boýunça denanlaryň arasynda 55 kilogram agram derejesinde üstünlükli çykyş edip, bir altyn hemde 2 kümüş medallara munasip bolan Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar täzatly baş müdiriniň 6-njy sport mekdebiniň tälimçisi Kristina Şermetowa hormatly prezidentimiň adyndan sowgat şeýlede gahrman arkadağymyz Gurbanyguly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mätäç çaýgalary himayet bermek boýunça hayır sahabat qanasyndan yürütü sport egneşikleriniň toplum gowşurly. Прежде всего хочу поздравить нашего президента и героя Аркадага, туркменский народ и всех наших спортсменов с большими спортивными достижениями. Пользуясь случаем, хочу пожелать Аркадагу Сердара и герою Аркадага крепкого здоровья, долгих лет жизни и дальнейших успехов в
государственных делах на благо мира. Ajaýyp waka münasibetli medeniyet hemde sungut ussuatlarynyň konsertam ýaýlananyrly. Konsert maksatnamasynyň esasyny ýurdumyzda ileri tutulýan ugurlaryň bir kökünde sport hemde sağlam durmuş ýörelgesi barada çykyşlar düzdi. Hut owaz sazy esas alamat bolup, adamyň dörüjülük zekini beýan edýär. Sağlaşyk goşýan setirler hemde sazlar halkymyzyň baý ruhy mirasynyň möhüm bölügine urlýar hemde asyrlar boýy dowam edýär. Arkadaşly serdarymyz milli aýdymsaz medeniýetiniň ösüşine, oň baý däpleriniň aýagly saklanmagyna, dowamlylygyna aýratyn ünsärýär. Her bir eser adamyň ilhamyndan hemde içki duýgularyndan, döredijilik ukuyubundan, zekininden, watana, halkynyň ruhy mirasyna, eni topragyna bolan söýgüsinden kemale gelýär. Bu häsiýetler bolsa watan söýji ruhy bilen ýokary netijeleri gazanmagy başarýan türgenleriň kemale gelmegine ýardam edýär. Halkara yarışlarına ulus sünükler kazanan Türkmen türgünlerini silahlamak münasibetli häzirki gururan da barada munyň aýdyn tutmamasıdır. Döwlet başdamyz halkymyzyň ajaýyp ruhy medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolan saz sungatynyň ilkinji şeşmelerini düýüpli öwrenmegiň möhümdigi barada aýtmak bilen ýaşlary döredijilik işine höwüslendirmegiň zerurdygyny belleýär. Munyň özi dürli ugurlarda zekinleriň açylmagyna hemde dünýä garaýşynyň giňelmegine ýardam edýär. Yerine yeterilen joşgyny çykyşlar köp asyrlar mundan dolu bolşy ýaly häzirem sungatyň alamatlarynyň bir hökmüne kabul edilýän sportyň estetik esasynyň aýdyn tutnamasydyr. Sungat bilen bolsa ony gözellige, sağlaşyga we nipislige berilýän ünsürleşdirýär. Bayraklary eýe bolan dawratnaçylar sport hemde sağlam durmuş ýörelgilerini wagt etmek baradaky ýygydyl aladalaryna sportyň durly görnüşleri bilen meşgullanmak hemde täze ajaýyp sport ýeňişlerini gazanmak üçin ýurdumyzda hemme şertleriň döredilendigine döwlet başdamyda hemde gahrman arkadamyda hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadamyda tüýs sürekden berk jan saglyk, bagtyýarlyk hemde mehriban halkymyzyň watanymyzyň bekbeden alyp barýan giň gerimli syýasy işlerine üstünlük arzu etdiler. Halkara yarışlaryň ýeňjileri türkmen sportunyň awraýyny artdyrmak üçin mundan meýlekde ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Şeýlede halkara yarışlaryna gatnaşan hemde 2-nji we 3-nji baýrakly ornlara munasip bolan türgenlere, şeýlede ulus sport, ýokary netijeli sport hemde olimpiýa ýaşlaryny terbiýelemek ornuna täze zekinleri gözläp tapmaga munasip goşan türkmen türgenleriniň tälimçilerine arkadagly serdarymyzyň adyndan sowgatlary goşulmak dawarasy boldy. Hormatly prezidentimiň adyndan syýlaklanan türgenler hemde olaryň halipalary türkmen sportunyň awraýyny bütün dünýäde mundan meýlekde artdyrmak ugruna ähli tagallalaryny etjekdiklerini ananyrdylar. Ma'lum şäli ýurdumyzda işgärleriň türkmen sportunyň derejesini täze belentliklere çykarmaga hyzmat etjek, ýokary derejeli ussat günelmeleriň taýýarlanmagyna, sport terbiýeçiligine hemde dürli ugurlar boýunça milli halipaçylyk mekdebini ösdürmek üçin şertleriň döredilmegine aýratyn ünsärliýär. Bu işler Türkmenistana 2020-2025-nji ýyllarda beden terbiýany hemde sporty gollamak, ösdürmek boýunça milli maksatnamanyň beýleki döwlet maksatnamalarynyň esasy ugurlarynyň bir hökmüne kesetlenni. Sportyň sagdyn bolmagyň ýollugyny hormatly prezidentimiz hemde gahrman arkadamyz işçiň görkezýär. Bu görelli bolsa Türkmenistanlara sportyň durly görnüşleri bilen meşgullanmaga uly itergi berýär. Sport bilen meşgullanmaga Türkmenistanlaryň has köp sanysyny çekmäge uly meşhurly maýa goýumlar gönükdirilýär. Ulgamyň düzümlerine almaň iň täze gazananlary hemde öňdäwajy tehnologiýalar ornaşdyrylýar. Gyska taryhy döwürde ýurdumynyň şäherlerine hemde owularyna, dünýä ölçeklerine kwap gelýän stadionlar hemde sport toplumlary, ýürütüleşdirilen sport mektepleri gurulyp ulanmaga berildi. Aşgabatyň bedegine hemde onun ýaşaýjylarynyň bu soňjyna bolan sportyň olimpiýa görnüşleri boýunça döwrebap toplumlary bolan paýtatymyzdaky olimpiýa şäherçiginiň sebiti deň ta ýokdur. Aşgabatyň golf kluby, şeýlede awada milli syýahatçylyk zowlagynaky köp ugurly döwrebap sport toplumy, avtodromlar, yacht klublar, fitness merkezler, beýleki ugurdaş desgalar iň gowy dünýä nusgalary esasyna guruldy. Milli atçylyk sportuny dünýä derejesine çykarmak üçin hem köp işler edilýär. Häzirki döwürde sporta ösüşiň, parahatçylyk hemde ananşmagy potolandyrmagyň gural hökmüne garalýar. Türkmenistan halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde sport diplomatiýasynyň mümkinçiliklerini giňden ulanýar.
halkara sport hereketiniň insanperwer mazmuny, Türkmenistanyň betaraplyk hukuk derejesini durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň alyp barýan parahatçylyk dürüjlük siýasaty bilen baglanykda aýratyn ähmete eýe bolýar. Mälim bolşary sport düňe var rekordlar hemde medallar bolman, eýsem kuwwatly jewsleşdiriji güýç bolup, medeniýet, ykdysadyýet, diplomatiýa bilen baglanyşylar. Ýurdumyz ählimi awadançylyga gönükdirilen durnukly ösüş maksatnamalaryny gollamak bilen Halkara Olimpiya Komiteti, UNESCO-nyň beden terbiýe hemde sport boýunça hökümetara komiteti, Aziýanyň Olimpiya Geňeşi, şeýle-de sportyň durly görnüşleri boýunça halkara we sewit birleşikleri bilen giňden hyzmatdaşlyga diýär. Ýyl-ýyldan giň edilýän bu gatnaşyklar betarap otanmadan halkara awraýyny hassa belende göterýär. Türkmenistanyň ýokary derejeli sport ýaşlaryny goraýan ýurtlaryň hatarına girenligini bellemek möhümdir. 2017-nji ýylyň sentýabryna Aşgabatda ýokary derejede geçirilen ýapyk binalarda we sewuşnyň otoýunça 5-nji Aziýa oýunlary 2018-nji ýylda geçirilen Amul Hadal halkara avtoralysy hemde agratletika boýunça dünýä çempionaty muňa aýdyň misallar. Türkmen turgunlary bütün dünya sport hereketinde de üstünlükli çykyş edýärler. 2021-nji ýylda milli sportumyzyň taryhynda şany sahypalaryň biri açyldy. Tokyo 32-nji Tomsky Olimpiya oýunlaryna ýurdumyzyň taryhynda ilkinji gezek kümüş medal gazanyldy. Şu günkü dawratnyjylar bular barada aýdyp, sagdyn durmuş ýüregleriniň berkarar bolmagy hemde ýurdumyzda köpçülikli beden terbiýany we ýokary netijeli sporty ösdürmek baradaky iýdigdel aladalar üçin döwlet başlygymyza hemde gahrman arkadamyda tüýs direkden hoşçalyk sözlerini beýan etdiler. Alkış size, şöhret size, arkadam, arkadağı sevdara şöhret. Alkış size, şöhret size, arkadam, arkadağı sevdara şöhret. Alkış size, şöhret size, arkadam, arkadağı sevdara şöhret. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň arkadagly serdarymyzyň beýmeçör tagallasy netijesinde bedew wady bilen barha öňe barýan edi därmiziň şäherlerini, etrap merkezlerdir obalaryny täze gurulyp we dorky şu güniň ösen talaplaryna laýyklykda täzelenip ulanmaga berilýän ýurt bähiyetli döwlet ähmiýetli binalar mukaddes ýurt garaşdyrylmagyň şany 31 ýyllyk toýuna ykjam taýýarlyk görülýän şu günlerde Balkan vilayatyna da aýratyn möhüm ähmiýeti ýokary ruhlanetlige eýe bolýar. Şu gün vilayatyň Serdar şäheriniň ajaýyp günjeginde häzirki zaman hil ölüňlerine dowlaýyk gurulan täze dermanhananyň dawraly ýagdaýda açylyp ulanşa berilmegem muňa dowla şaýatlygy diýer. Garaşsyz we hemişelik betarap diýerimizde üstünlükli amala aşyrylýan saglyk döwlet maksatnamasynyň çäklerine bina edilip, ähli wagtlarda döwrüň ösün talaplaryna dowla laýyk gelýän täze dermanhananyň açylyş dawrasy uludan tutuldy. Balkan vilayet Serdar etrap we şäher häkimlikleriniň jogapkar işgärleri, saglyk goruş ulgamynyň lukmanlary, jemgyýetçilik guramalarynyň we ýaşyl nesliň wekilleri, şäheriň ýaşaýjylary ýokary ruhlanetlik bilen gatnaşdylar. Medeniýet usuny işgärleriniň halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň ruwaşlyklaryny, gahrman arkadagymyzyň ýetip paýhasyndan göz başalyp, arkadagly serdarymyzyň ýygdarly tagalalaryny netijesinde bugün münasip dowamatyny tapýan saglyk ulgamynaky ýurt bähiyetli amal aşyrýan egert uly işleri erkany hemen bolelin ýaşaýşymyzy sagdandyrmyş ýörelgesini wasp edip ýerine ýetiren döwrwap aýdym saadlary, folklor we toporlaryň joşuly çykyşlary dawara aýratyn rowşanlyk nuruny şaýdy. Dawarada çykyş edenler raýatlarymyzyň saglygyny ähli zatdan iler tutup, döwlet adam üçindir diýen belent insanperwer siýasaty üstünlükli durmuşy ornaşdyrýan arkadagly serdarymyzy beýmeçür alkyş sözlerini aýtdylar. Serdar şäherine täze bina edilen dermanhananyň guruluşyna has işçilik görkezden Sırly çöl hususy kärhanasynyň has tapawutlanan ezber guruluşçylaryna hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlyň gowşurulmagy uludan tutulan bayramçylyk dawrasynyň ýakymly pursatlarynyň birine urildi. Hormatly ýaşulan ak patasyndan soň dawra gatnaşçylar täze gurulyp işe girdilen dermanhananyň bölümlerine aýlanyp gördüler we olar ata watanymyz Türkmenistanyna we daşary ýurtlarda öndürilen ýokary hilligi we netijeleri bilen tapawutlanýan dermanlardyr kemil lukmançylyk enjamlary bilen içkin taşdylar. Hemen bu ýerde insan saglygyny dekeltmekde we berkitmekde ähli
zerur bolan döwrüp şertlen döredölenine aýdyn göz ýetirdiler. Serdar şäheriniň deňinden geçen Aşgabat Türkmenbaşy awtomobil ýolunyň ugruna müşteriler üçin eň bir amatly künjekde gurulan täze dermanhanany Türkmenistanyň tenagaçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzalary bolan Tebigat Çeşmesi husus kärhanasynyň buýrmasy esasyna Sırlı Çöl husus kärhanasynyň hünärmenleri ýokary hili uluňlaryna laýyk bina etmek hüddesinden gelirler. Täze imaratyň esasy binasyna derman serişdeleri, lukmançylyk enjamlary, veterinariýa ammar bölümleriniň we iş otaglarynyň jemi 8 bolup olarda müşterilere görelili hyzmat etmek üçin ähli amatlyklar döredilipdir. Bu ýerdäki döwrüp enjamlar bilen öpşin edilen bölümleri we töleg nokatlary sanyny ulgama birikdirilenler. Günewatar Sewitiň saglyk ulgamynyň üstüne ýetiren bu binada aljylar Türkmenistany we daşary ýurtlarda öndürilen derman serişdelerini, lukmançylyk enjamlaryny, ede därmizi ösýän ösümliklerden taýýarlanan merhemli içkilen dürli görüşlerini satyn alyp bilerler. Täze dermanhanada döredilen soraw jogap we başgaly gullugyna bu ugurdan belemli lukmanlar zähmet çekip adamlara gyzyklandyrýan sowallary anyk düşünjeleri bermek ýoly goýýarlar. Mukaddes ýurt garaşdyrlygymyzyň şanly 31 ýyllyk ähli halk bayramynyň öň ýaryna gyşy nurany günlerde täze gurulan dermanhana eýe bolan Balkanlylar ajaýyp şaserpaý üçin arkadagy serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Men Balkan welaýatynyň Serdar şäheriniň ýaşaýjysy Anawul Nurmuradowa berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynçly döwrüni halkyň arkada alba manasylyna mehriban hem gahrman Lukman arkadagy serdarymyzyň taýsyz tagallasy bilen halkyň awadan asuda durmuşda ýaşamak üçin ähli mümkinçilikler döredip berýär. Amhamyňa mysal edip biz ýurdumyzyň beýik ösüşlerine barýanlygyny görýäris. Halkyň awadan ýaşamak üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Garaşdyrlygymyzyň 31 ýyllygynyň toý dawrasynyň öň sirasyna Balkan welaýatynyň Serdar şäherini Tebigat Çeşmesi ady bilen gurulup ulanmaga berilen dermanhananyň açylyş dawrasyny geçirdik. Serdar şäheriniň ilatyny hyzmat etmäge berilmegi Serdarly ýaşaýjylaryň buýsanç goşdy. Ýurdumyzda il saglygy hemme zatdan gymmat hasaplanylýar. Şonuň üçin hem halkyň sagdyn hem de bolylygyn ýaşamak üçin ähli mümkinçilikler bar. Muňa biz eneler hassa goňýar, begenýär. Pursatdan peýdalanyp Lukman arkadagly serdarymyzy bütün türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýar. Gahrman hem mehriban Lukman arkadagly serdarymyza ine ýüregimden alkyşlar aýdýan. Jany sag, başy dik, ýurdu awat, asuda tutýan tutumly işleriniň ählisi rowaşlyklara wesensin. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň guramagyny Türkmen Eýran döwlet şirketinde yerleşen Artyk Lutfabad gözegçilik geçiriş ýerine iki ýurdun gümrük gullyklarynyň ýolbaşçylarynyň iş duşugy geçirildi. Duşukda Türkmen Eýran gümrük hyzmatdaşlygynyň mundan beýlegem ösdürmegiň möhüm meseleleri we ýeler tutulýan ugurlara aralyp maslahatlaşyldy. Taraplar Türkmenistan bilen Eýranyň arasynaky sowda gatnaşyklarynyň ösdürilmegine we ýönökeýleşdirilmegine gönükdirlen başlanýyşlaryny we tekliplerini birege beýan etdiler. Iki döwletiň gümrük gullyklarynyň wekilleriniň duşmagy hyzmatdaşlykda täze bir edem boldy. Duşuň dowamyny Eýran tarapynyň başlanýyşlary boýunça awtolog serişdeleriniň ýurda gelmegi we ösäşer geçirmek üçin bellenen tölegleň möçörlerini sazlaşdyrmak, iki tarapyň şirketdäki gümrük nokatlarynyň ýolbaşçylarynyň duşuklaryny edigderli guramak, gözegçilik geçiriş ýerleriniň iş wagtlaryny harit akymyna görä sazlamak, awtomobil uluglarynyň halkara birleşiginiň ter ulgamyny ornaşdyrmak, ygtyýarly ykdysady operatorlaryň işini ýoly goýmak we gümrük işgärleriniň hünär bilimini kemleşdirmek boýunça bilelikde okuw çäherelerini guramak işlerim aralyp maslahatlaşyldy. Şeýlede duşuň barşyna Türkmenistanyň döwlet şirketinde yerleşen Artyk gümrük nokudynyň ziýansızlandyryş desgalary, awtologlaryň rentgeni barlyg enjamy, awtologlaryň barlyg nokutlary, haritlaň we ulug serişdeleriniň barlygyny ulanylýan enjamlary, gümrük kaderlerining bozulmalaryna garşy görüş wagty alyp barýan işler bilen Eýran tarapy ýakyndan tanışdyryldy. Duşuň dowamyny iki döwletiň gümrük edaralarynıň arasynda gümrük iş wagytyna hyzmatdaşlygyň häzirki wagtdaky iler tutulýan ugurlary boýunça pikir alşyldy. Türkmenistan bilen Eýran Islam Respublikasynyň arasynda özara sowda boýunça daşalýan haritlaryň bahalary barada döwürlen maglumat alşmagyň ýoly goýulmagy, Eýran Islam Respublikasy bilen Türkmenistan arasynda daşalýan haritlar üçin ter kitapçasyny ulanmaga gerişilmek boýunça işler amal
ýaşdyrylmagy we hyzmatdaşlygyň beýleki ähmiýetli ugrulary aralyp maslahatlaşyldy. Duşuň netijesi boýunça iki ýurdun gümrük gulluklarının arasyny iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň mundan beýlegim işçileşdirmek nazar alyp, bilelikdäki çäreleň beýnamasynyň işlem taýýarlanmagy we oň diplomatik ýollar arkaly alaşylmagy bilen işleri meýilnamalaryny alyp barmak belenildi. Bilimler we talip ýaşlary güni münasibetli geňgerimde geçirilýän çäreler ýokary ruhlentligi beslenýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň ruhy we beden taýdan ötmegi, olaň dörejelikli zähmet çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Ýurdumyzyň bilim siýasatynyň esasy maksady her bir raýat üçin bilim almagyň elýeterli bolmagyny gazanmakdan, her bir adamyň bilim awaty öz ukybyny, zehini dogry ulanyp bilmek üçin ähli şertleri döretmekden ibaretdir. Häzirki wagtda özleriniň köp ugly zehinlerini ukyplaryny ýüze çykarmak babatda Türkmenistanyň ýaş nesil üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu ugurda görülýän toplumlaryň çäreleri elkinji nowatda netijeli we dogry derejeli okuw terbiýeçilik işi sadaşykly ötüni ýaş nesli hakyky watançylary terbiýelep ýetişdirmek üçin zerur bolan şertleri öpçün etmäge gönükdirilenler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şoň 31 awgustda saat 20-den 1 sentýarda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetine ady bulutly howa bolup günordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 23-28 gradus maýyl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Ahal vilayetine açyk howa bolup günordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 18-23 gradus maýyl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Mara vilayetine açyk howa bolup degnadyk günordan telesekundda 7-12 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 15-20 gradus maýyl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Lewap vilayetine açyk howa bolup degnadyk günordan telesekundda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 17-20 gradus maýyl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daş vilayetine açyk howa bolup, degnadyk günordan telesekundda 6-11 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 18-23 gradus maýyl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk howa bolup günordan telesekundda 9-12 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 19-21 gradus maýyl, gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 1-nä magnit hadisasynyň gowuşok täsirli bolmagyna garaşylýar. Ediz vatandaşlar Tomuz pasylyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň ýeti şöhlesinden gorunmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçyk tertip düzümlerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bulary berk berja etseňiz ýylyň islenik pasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şoň bilen watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe aty watan Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri beslenýär. Ähli ösüşlüğün ödününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.
Assalamu alaikum. Bağtan paylı filadan serpaylı edin vatandaşlar, mehman iyleşler, sizin her birinizin oyojoklarınızda asqal bereketliğinizin bol bolmagyny, başgalarynızda ilmadan we agda berilen ýar bolmagyny tüýsürmeden ardy edýäs. Belşime diýäli berkarar dowlatyň täze ýamynyň galkynyşy döwründe halkyň arkadaşly zamany sylyp atlandyrylan bajaýyp ýylmazda arkadaşly serdarbadan parasatly başçylygyny bilen her bir günümiz uly ösüşleri, taryh wakalara, şanly senelere besenýär edýärler. Garaşdyrmamyzyň 31 ýyllyk toýunyň öňü sürýärinde Ak şäherimiz Aşgabatyň